Türkmenistanyň häkimiýetleri ilaty zerur azyk önümleri bilen üpjün etmek meselesini çözmeýärler. Ýöne ilaty görkezýän basyşyny güýçlendirýärler we dükanlarda nobatlaryň döremeginiň öňüni almaga synanyşýarlar. Azatlygyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň soňky maglumatlaryna görä dükanlaryň öňünde nobatda duranlar tutsak edilip başlanypdyr. Aşgabatda adamlar azyk dükanlarynda nowata duranlygy üçin ýygy-ýygydan saklanýarlar. Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä polisiýa dükanlaryň golaýynda ýygnanýan raýatlary 15 güne çenli tutsak etmek buyurulupdyr. Köplen saklanýanlar administrativ jogapkärçiligine çekilýär we sosial aralygy bozanlygy üçin jerime sezebar bolýar. Bu habarlar azyk krizisiniň güýçlenýän wagtynda şeýle hem dükanlarda üýtmeleriniň öňüni almaga synanyşýan häkimiýetlere ilatyň boyun bolmazlygynyň dowamında bolup geçýär. 20 aprelde Aşgabatdaky habarçylaryň ýollan video ýazgylarynda döwlet dükanlarynyň daşynda adından onlarça adamyň günortan howly tarapda azyk önümleriniň satylmagyna garaşyp oturanlygyny görüp bolýar. Bular esasan aýallar, käbirleriň ýanynda çagalar bar. Videodaky adamlaryň özara gürrüňdeşliginden ma'lum bolýaly, günortanlyk hareket etmäniň ýakynlamagyna garamazdan azyk önümleri hinizm satywa çykarylmandyr. Azatlyk radiosu öz habarçylarynyň howpsuzlygyny üpjün etmek maksady bilen bu videolary çap etmekden hem dükanlaryň nomerlerini agzamakdan saklanýar. Soňky hepdelerde paýtagtdaky döwlet dükanlarynda azyk önümleri öňküsünden hem seýrek satyldy. Muňa garamazdan adamlar ýary gijeden nowata durýarlar we azyk önümleriniň satylyp başlanmagyna birnäçe sagatlap garaşýarlar. Adamlar çörek, un, ösümlik ýagy, käbak, şeker hem ýumurtga ýaly önümleri almak umydy bilen dükanlara barýarlar. Hususy dükanlardaky bahalaryň gitdigi gymmatlaýan wagtynda ilatyň uly böleginiň döwletiň keskitlen narhyndan satylýan subsidiýerlenen haritlara mätäçlik artýar. 20 aprelde Azatlygyň habarçysy birnäçe sagatlap nowatda garaşyp duran soň paýtagtyň dükanlarynyň birinde ösümlik ýagynyň 2 gabyny satyn alyp bildi. Onuň gaptalynda gazly içkiler goşulyp satyldy. Habarçylar soňky günlerde azyk satylýan ýerleri gözlemekden we nowatda durmakdan halis bolan raýatlaryň polisiýa işgärleriniň dargamak buyruklaryna köp üns bermeýändiklerini we dükanlarda ýygnanmagyny dowam etdirýändiklerini bellediler. Käbir ýagdaýlarda kowulýan alyjylar dükanlardan biraz daşrak ýere baryp, şol ýerde ýygnanyp garaşyp durýarlar. Bu aralykda ilaty gorkuzmak üçin polisiýa işgärleri tutsak etmek usulyny ulanýarlar we saklanan adamlary şol sanda zenanlary polisiýa bölümine alyp gidýärler. Bu wakalaryň birinde 20 aprelde Bahtiýarlyk etrafyndaky dükanyň öňünde nowatda duran 2 aýal saklandy. Habarçy tutsak edilen aýallaryň ilkinji gezek düşündürüş ýazan soň boşadylanlygyny anyklap bildi. Mundan başga da polisiýa bölüminde aýallardan nowatda duran galan raýatlaryň ýanyna baryp polisiýadan mundan beýlek geçirimlilik bolmaz diýip habar bermeklerini talap edipdir. Mundan başga da jurnalistler polisiýa işgärleriniň dükany jaň edip bu aýallara subsidiýerlenen önümleri satmagy tapşyranlygyny muňa derek saklanan zenanlardan nowata duran adamlara polisiýa işgärleriniň talaplaryny äsgermezlik edýän adamlar babatynda berk görjek çäreleri barada habar bermegini talap edenligini anyklapdyr. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna dükanyň ýerleşýän ýeri, nomeri we bu waka gatnaşan adamlaryň atlary ma'lum bolsa da biz olaryň howpsuzlygyny goramak maksatly şol maglumatlary agzamakdan saklanýarys. Ilatyň köpçüligi döwlet dükanlaryndan pes bahadan azyk önümlerini satyn almak arkaly öz azyk üçünçüligini berjäy edýärler. Şol sebäpli dükanlarda nowatlar saklanyp galýar. Şol bir wagtyň özünde de dükan işgärleri de häkimiýetleriň nowatlary ýok etmek boýunça çärelerini çekilýärler. Käbir dükanlaryň satyjylary nowatda garaşyp duran adamlary gadagançylyk barada habarly edip kowmaga gyssanýarlar. Beýlekler bolsa adamlaryň ýygnanmazlygy üçin olaryň telefon nomerlerini ýazyp alýarlar we önümler satywa çykarylanda jaň etmegi wada berýärler. Iki ýagdaýda da satyjylaryň maksady alyjylaryň dükanlaryň gapysynda hatara durmazlygyny üpjün etmekden ibarat. Emma türkmen resmiýetleri ýurtda dowam edýän azyk krizisyny çözmäge howlukmaýarlar. Üstesine ilatyň nowatda durmagynyň gadagançylygy we adamlaryň munyň üçin jazalandyrylmagy barada resmi taýdan habar hem düşündürüş bermeýärler. Azatlygyň ygtybarly çeşmelerine görä nowatlarda duran adamlaryň saklanmagy kanun goraýjy daralaryň ýolbaşçylarynyň dükanlaryň golaýyndaky üýtmeleriniň öňüni almak barada beren buyrugundan soň başlanypdyr. Buyrugy ýerine ýetirmedik halatynda polisiýa işgärlerini işden aýrylmak haýbat atylypdyr. Azatlygyň anonim çeşmesi sebäpleriň biriniň
Häkimiýetleriň köpçüligini ýygnanyp ýurtdaky ýagdaýdan nägilelik bildirmeginiň hem ýol başçylaryň siýasatyny ara alyp maslahatlaşmagynyň öňüni almak synanyşygy bilen baglydygyny aýdýarlar. Häkimiýetleriň nobatlaryň döremegine garşy alyp barýan häzirki işleriniň güýçlenmegi prezidentiň ogly we hökümet baştutanynyň orunbasary Serdar Berdimuhammedowyň Sowda ministrliginiň ýol başçysyndan eden talabyndan soň başlandy. Çeşmeleriň habaryna görä prezidentiň ogly azyk nobatlarynyň prezidentiň awryny zaýalandygyny aýdyp, dükanlaryň töweregindäki ýagdaýa ýakyndan gözegçilik etmegi we nobatlaryň ýygnanmazlygy üçin çäre görmegi tapşyrypdyr.